Halime ayt, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem götürüp alıp gittim. Göğsümde zat süt yoktu, näme açdyk, horduk, susuzduk. Ol Resulullah'ın götürüp göğsüme alamdı. Yönü görsem göğsüm sütten doli, çok çıktı. Resulullah'dan içti kanını, yanına başka sütleş doğunu da var. Onu emdirdim, o da kanını. İnhe bilavr olukon bir kelamat bolup düştü. Oham adamim, özümüz açtık, hevr horluktadık. Adamim varıp diya başım vardı sağmağa. Diyan zat süt yoktu diyedi. Emme bir edek baranını görse, diyan yelini şişipti. Yani çok çıkacak boluptu diyan sütü. Ondan da diyanını sağıp, biz de gününüp içtik. Hem çağamız doydu, hem Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doydu, hem özümüz doyduk, hem Adem doydu. Ay şo iyice yattık, şımaçılığı şözülük yatmaptık, açlıktan, horluktan, çağamız da yatmardı ol. Uzak iyice de ağlap oturardı dipti. Deslafur gören Resulullah candan bereket bollu dipti. Erti ollu Mekke-i Mükerreme'de qallık, erti inni ovamda qaşin alıp qaytmalı olduk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir arkası baş, bir merid eşeğimiz vardı. Üstücüğüne minip uğradık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de kucağıma aldım, uğra verdim. Ol başka denanlıda çağı tafanı tapmadı. Hemmemiz uğramakçı olduk. Beni İsa'q diyen taifan denanalar. Ay eşeğim bir qatı diye başkalarını gözleşene. Onun başka boydaşlam aytti. Ey Halima, sen bir ulağın eşeğin önküden fark etti mi? Bir merid yaldı, arkası yara yaldı. Onda men aytdım, yok boydaşlarım, odol gelemde mungsünne var nur yoktu, mungsünne bereket yoktu. Ah, ünne mungsünne var çağı var, mungsünne var bereketli var çağı var. Bizim iş yok. Güya meselen bir ulağ, Türkmen ulağ diye miniliyen dadı. Ulağ eşek mungsünde seyyidül evveline vel ahirin ma, behterin adam maddi bir yarası yadını düşmanı yortup arayan yalı orttırdı. On her hal ovamıza vardık diye. On bizim davarımız, koyunumuz geçiğimiz vardı diye Haliman öyle vurun yani şu vurunları. Bula giderdiler, akşam aç gelerdile o da olur. İmme inni bir mübarek çağa geleninden sonra bizim davarlarımız koyun geçilimiz giderdi, doyup gelerdi. Doyup gelerdi. Akşam iyi verdik davarlarımız. Emme halkınkı giderdi, aç gelerdi, iyi mi yerdi. Halkımın gurrunu derdi, bir de Resulullah canın bereketinden, kerametinden bolup düştü diye. Muham Halime aydiye, bir yaşa yeterle verenle açık keflemeye götürdü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kana la yemessu şeyen illa qala bismillah. Hiç kim öğredene yönüşü her dat etcek bolsa şu bir yaşından başladı. Her dat alacak bolsa oturunna bismillah. Allah canın adı bilen. Zor şunu aydardı diye. Oham ovamıza Ben İsa'q diyen tayfan arasında bütün gurrun mollu ay bir bereketli çağı var olmalı. Ovamıza yayradı hem kişini Haliman eline var çağı var. Biter bereketli çağı deyip bir merid olsa da men çağam alıp giderdi. Malı merid olsa da alıp giderdi. Diyeti merid olsa da alıp giderdi. Ya bir denanı merid olsa da alıp gider. Şu çağanı şon yani eltenle üstüne koyanla, elini koyanla şu vakçık Allah canın kudreti ölen şefa yani. Bunu ovan adamları Haliman oyunu bereket bağ deyip gen mırdat bol kaldı. Aham Halime-i Sa'diye diye 2 yaş doldurdu, bol bereket bilen bizim ovamda ilgünümüdür. 2 yaş doldursa ne oluyor? Süt emdirmek vakti tamam oluyor, enesine tevil vermeli oluyor. Aham 2 yaş doldurdu, enesine getirdik bunu. Aham Amine'ye ayttık, ey Amine, bir çağıdan bir ayrılışatımız gelmiyor. Bana bir öğreniştik. Bir Mekke-i Mükerreme'de meridçilik var, veba var, ulukon dertli var. Sen bir çağanı bir alıp gideyli. Bir Mekke-i Mükerreme'nin meridçiliklerinden korkuyat, ay iltimas ediyat, hahiş ediyat, yeni bir miktar saklayınla deyip, Amine de yol verecekler, çağam inni medeniyet bollu deyip. Biz de zol ısrar ettik, yalvardık, ahir ay bolya da deyip, bir de icade verdi Amine, bolya alıp gidağın deydi. Bizim yalvarıp duruşumuzu görenni. Halime-i Sa'diye aytiye, biz onu alıp kayttık diye, yine de. Aham getirdik, 5 ay 4 ay üstünden geçti. Aham bir gün
Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Jane ne dedi? Ya ummah, ey ene dedi Halime aydypdyr. Hemmim dogollum Şima va Şima sütleş dogony Haliman gydy. Anise va o da Haliman gydy. Resulullah janyň sütleş dogony. We bir Abdullah va bir nesene aytýar şu Abdullah'ın adı Zamrah diýen adam diýip. Be her hal şo dogollum günnülerde ýok, taňat akşamlaryna gelýär, ýerek gitýär diýip menden sorady diýe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Halime de aýdypdyr, ola şo goýunmak many gitýärler diýip. Oham Resulullah aýdypdyr, menne gidaýynna şola bilen heves etýän ýeke galýan diýipdir. 1 ýaşynda keplep başlayan oglan 2 ýaş ýarymynyň içinde inni açyk keplep ýortup daýa wagty inni oglanjyk bolup ýortup duran wagtym işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oham men aýtdym bolýa, ertisen doganjyklaň menen gidaga diýdim diýe. Oham erti innamny ýagjal sallam, gowdy eňmaşlaryny, gaýmrak eňmaşlaryny giydirip iýerdim diýe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi dogollary bilen. Oham ýolla bir taýajyk tapyp asa edip çoban ýanjak bolup asany alakana ýene gitdi şola bilen bile diýe. Oham sürüner tarrak bolly birden wersem şol gamra Abdullah ulqan dogollary sütleş dogany aňyrdan ýortup gelýär, ýerinden başga dogollary ýortup gelýär. Hem ağlayalı, hem derleyalı, hem korkuyalı. Va umma, va abata. Ay dat ene, ay dat dedi yettim. Ay yortip çıktık, nehem oldu deydik. Onna yet, ol doğanımız Muhammed'i öldürdüler deyiptir. Gözümüz bilen gördük, şonu öldürdüler. Ay can oğlum, nehem oldu deyip ayttım deyiptir Halime. Onna bir üç vatika, bizim aramızdan götürakan alıp gidip defa çıkarıp, karnını yağıp iki ölülerine gözümüz bilen gördük deyiptir. Ay Halime, adam tutabamıştık, yet yortup bardık, görsek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem defanın üstüne oham biri görüp, şondan omlayıp ağlap yortup kayttı deyiptir. Halime-ye Sa'diye ucağına kaşı. Oham yortup geldi, kucakladım, mağrayından okşadım, can oğlum neyem oldu deyip ayttım. Onna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Dogollumun arasında duqam gelip men alıp gittile, şu defanın üstüne akittile, ve men karnımı kamil yardıla, ve bir ellerini künnük badi, bir ellerini legen madi, men bu külli iş içimden zatlar çıkarıp, soğucak su bilen yuğdula deyiptir. Oham içimden bir qaradadi, çıkarakana epberdile deyiptir. Oham da ayttıla, ey Habibullah, وقال هذا حظ الشيطان منك يا حبيب الله ثم قبلوا رأسي وما بين عيني. Oham men ey Hudaýyň dostu, şu şeytanyň paýy halha epberdik, sana şeytanyň inni ýoly ýok diýip maňrymdan okşap, ýüzümden okşap meni ýene tikip goýdular diýipdir. Halime aýtdyr, "Awiyam, agryam ýok, zat agrydy ihsas edemek, awdy ihsas edemek, bir azan diýmek" diýipdir, öňkü ýana bolupdy diýipdir. Kur'an-ı Kerim'de bamşurun ba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam neşrah laka sadrak ve vada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak ve rafa'na laka zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. متن قرآن كريم. ألم نشرح لك صدرك. Ey Resulullah, sen kalbin yarmadık mı deyip. Metin Kur'an-ı Kerim. Elem neşrah leke sadrak. Sen kalbin yarmadık mı deyiptir. Bir tofar ulamala şuna yorupdurla 3-4 tüysli tefsiri var elem neşrah leke sadrakın. Bir manatı sen kursoğunu yarıp sen kalbini yuduk deydi. Be her hal Resulullah canın ömrünü bir neçe ulamala etmiştin. 3 gödektağı biri 2 yaşındaka, biri 20 yaşındaka, biri Meraç gecesinde bir neçe ulamalı kärrek, bir neçe adamrak Resulullah canın mübarek karnını yarıp kursoğunu yardık deyip inen kudu Kur'an-ı Kerim'de de var. Elem neşrah leke sadrak. Ey Resulullah, sen kursoğunu yarıp sen için arasalap nurdan doldurmadık mı deydi. Be her hal ulamalı aydiye
Şunu Allah Teala bir maddi vesaile maddi birin görünüp duran Resulullah canın mübarek içini, karnını, kursağını yarıp şey dililliğinin delili ta inki gözle görsün ve tarihte sebit bolsun ve alem cihan görün etsin ki Allah Teala açık insanlığın gözünün alına onu yuup arastalap indi melek mu'ulukon Kur'an-ı Kerim inecek, vahiy inecek, ol azamatlı nurdan çürüyüm amadegi tapsın, kalbi yalfırlap dursun nip, amadegi tapsın nip, teyyarlanıp dursun nip, şu mahallan sütten kesilen güllerini teyyarlap koydukları da. Ve her hal mani götürüp alıp kayttık diye Halima. Oham Halima'nın dedesi ayttı diye, ey Halima, mun müzennesi bolli, bu çağa birdat bolacak, biz bunu tevil verildik. Bu çağani enesine, dedesine tevil verildik. Oham bolya diptir. Ovan adamlarında bir gurrun bolupdur, Muhammed'e cın kakıptır, Muhammed'e näme bolupdur, birdat deyiptir, bunu okuça akidin, bunu näme akidin. Ve her hal mani alıp kaytmakçı olduk Mekke-i Mükerreme'ye diye. Aham Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke-i Mükerreme'ye, enesi Amine'ye ve kakası Abdülmuttalib'e tevil verilip kayttık diye. Aham Halima Abdülmuttalib'e aydıptır. Ey kakası Abdülmuttalib, bir çağa bizim elimizde di, şıcıra gurrunle volli. Aham mun gelip kursağını yarıptırlar, içinden rahat çıkarıptırlar şu gurrunları aydıptır. Aham Abdülmuttalib kucaklap, kursağını alıp, yaxşı kısıp ağlap, İnne libni şe'nen vedittu enni udriku zâlikez zaman. Men katı umid etyen bu oğlum bir ulukan adam olacak. Vaq şovunu var görsem da gözüm menen dip ağlap ağıdırtır Abdülmuttalib. Men bu oğlumun ulukan adam olacağını özüm katı umid etyen, vaq şovunu görsem da dip. Aham, bula geliptirle Halima Amine'nin yana. Amine aydıptır, necire oğlu çağan getirdiniz, yan 5-6 ay bundan odal, yalvarıp, hahiççik alkittiniz çağan, inne mi getirdiniz? Aham, buna da biz aytmalı olduk bolondadı, şeyli oldu, biz de buna birdat bolor mu kadip korktuk, aham Amine sana getirip duruşumuz deyiptir Halima. Aham Amine aydıptır, yok deyiptir, bu oğlum bir ulukan adam olacak deyiptir. Men bu arada göwremde qawa dünya getiremde kan kudretler gördüm men deyiptir. Bu arada hiç korkup bermeň çağany koydan gidağan deyip Halima boyosy da gelmäni Resulullah janyň hoşlaşyp täwil berip de Amine täwil berip ben İsa we taýfalaryna aşyn uğratdy. Inni kimin eline galdy? Amineň eline galdy. Göterýän kim, saklayan, oynatyan, güldürýän, bereket diýenden ana Ummu Eymen ne diýäler. Oham Amineň eline galýa te Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 6 yaşa var ya. 6 yaşa varanna Amine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alıp daylarına gaşyn ziyaret etdireýin tenni Medine-i Münewwere'ye gelýär. Bir neçe nefer bolup Medine-i Münewwere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in garry daýlary var. Şolara gaşyn getirýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soňram ol Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münewwere'ye hicret etmeýän ulandan soňra şonna aýdypdyr da, ine diýipdir, şuloy diýipdir, inem pahyr men getirenne şuloýa götürdi diýipdir. Men diýipdir, şonda çağadım 6 ýaşymda diýipdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurrun berýänmiş da. Men çağadım diýipdir, şonda Yahudileň alymlary gelip ahir zaman peýgamber bolmalyşy diýip giderdiler diýipdir. Aham bir gün gelip bir Yahudi alim gelip maňa aýtdy Medine-i Münewwere'de kan. Gelip maňa aýtdy, adyň näme diýdi? Men adym Ahmet diýdim. Aham köýnegimi galdyryp arkamy gözledi. Görse arkamda şol ahir zaman peýgamberiň kepteriň ýumurtlasy ýanjak alamat bolupdy. Ahir zaman peýgamberşi diýip gygıryp berdi. Aham enem de bu gurruny eşitdi diýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aham şula bahilçilik etip birdat edamasyň diýip inni Medine-i Münewwere'de durmaýly bir ay durandan soňra inni gaýtmakçy boldyk diýipdir. Aham bäri gelip Ebwa diýen ýere ýetellerini Amine meridläpdir. Näme meridlik? Ölüm meridçiligi. Amine de
inne 6 ýaşa dünýäge gelmäke göwrede ka Abdullah dädesi dünýeden geçti. 6 ýaşa gelende de Amine diýen mehriban enedi dünýeden geçmeli ýeri gelipdir. Ebwa diýen ýerde. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem häzir 6 ýaşynda ene dünýeden geçmäni geçmesizligi bilmeýän wagtynda enesiniň ýüzüni gözläp duran Amine de ahyrky janlary, ahyrky demlerini çağızygynyň ýüzüni gözläp goşy-goşma durupdyr. Barakallahu fika min gulami yabnallazî min hawmatil hamami naja bi'awnil malikil allami nudiya gadata zarbi bis-sihami. Ayda oğlancık Hudaý sana bereket bersin dipdir. Sen däden odol 100 ýany diýen damagy çalynmaly bolup, damagy çalynmany gurrada ahir sen däden damagy çalynmaly 100 ýany diýeni fidye edip oň tarafyndan damagy çalynmalyň ogly sen dipdir. İzinden aydypdyr Amine. İn sahma absartu fil manami fa anta mab'usun ila al-anami tub'asu fil hilli ve fil harami tub'asu fit tahqiqi vel islami دين أبيك الإبراهامي فالله أنهاك عن الأسنام ألا تواليها مع الأقوام. وهم أيدبتر جانا أوليبتر من قرن ذاتلم دغر والثا sen alem cahana rahmeten lil alamin mulk gelecek peygamber bolmaly sen nipdir. Kan Yahudi lezon aydwati alimler. Olan aýtýan kepleri bilen, hud enesiniň gören zatlary bilen jana oglipdir. Sen görjek men gören zatlam dogry bolsa, sen alem cahana iýerilen peygamber Mekkedir daşarıdır hemme yerik iýerilen İbrahim qarqaqan 20 arkadan aňyrarakdaky İbrahim Halilullah'ın dinine sen bir ýaýratjak İzine düşecek adam sen dipdir. Hudaý seni butlardan alıp galdy dipdir. Gözü bilen görüwetidir Resulullah jan dünýäge gelini butly hop ýykylarlygyny. Ýürek barty butlaň ýykylyp durallygyny. Hudaý seni butlardan alıp galdy. Şu owan adamlary ýanyk butundaşyndan aýlanama diýjek bolup. Oham izinden aýdypdyr goşgyny tamam edip. Kullu hayyin meyyit, kullu jedidin bal, kullu kebirin yefni we ana meyte. Jana gollipdir. Her bir diri öljekdir dipdir. Her bir täze zat süýrejekdir diýipdir. Her bir garry da gitjekdir diýipdir. Hal hemenne gittim diýakana gözüni ýumyp janyny beripdir da. Amine de enesi 20 ýaşynyň döwregine ka dünýeden geçýär. Ine bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin inni dädeden nagali, eneden nagali Ebwa diýen ýerde aham bir habar Abdülmuttalib'e ýetişýär. Abdülmuttalib'e habar gelýär 20 ýaşynyň döwregine gelini Amine dünýeden geçip Muhammed diýen ahtygy dädeden nagali eneden nagali diýip muňa ýüregi ýanyp Ebwa diýen ýere baryp ahtygyny guzagyna alyp gaýtýar. Oham Abdülmuttalib qarry qaqasy bir haybatly qaqasy beter Resulullah jany gowwar ýanmışdy. Öwlatlarynyň ne beter gowwar ýanmışdy. Şol Käbäň döwregine kölgede bir gow düşek ýazylýanmışdy. Ýürüýte Abdülmuttalib oturýar. Ne şonna Abdülmuttalib'in oğulları, ne ahtıklar, ne ovan ulqan yaşlılar oturup bilýän. Fakat Abdülmuttalib oturýanmışdy. Oham şonna Resulullah jan oýnap bäke ýortup gelip şu düşegiň üstüne oturanna emuulary, aglary işaret. Beýrek tutur diýe oğrunça Abdülmuttalib görmäke beýrek tutur diýip şu Abdülmuttalib'e hormat goýjak bolup Resulullah jan çekýänmişdi. Abdülmuttalib de onu düşünüp da'u ibni fa wallahi inna lahu la sha'nan. Yok men bu oğulcama zat diýmän diýipdir. Muňa işaret etmäň, muňa aýagyndan çekmäň diýipdir. Oğluma azat diýipdir. Bir inşallah ulqan adam boljak. Muň ulqan ýagdaýy boljak. Muňa zat diýmän, özüň ulqan adam boljagyny aňýaşy düşekde oturýar diýipdir. Aham Abdülmuttalib hulasa inni mehriban saklabjak kiminni? Muň qaqasy Abdülmuttalib da. Abdülmuttalib gowgawny harbişenne Resulullah jany käde ýanyna oturdup, käde üýlüğüne oturdup. Aham imşa çık yerdir. Bişence yeri al jany ol. Ay gowja yer jany ol. Aş tazyk i jany ol dip zol agdyna berip, eline berip, öwüne tüýşirip Resulullah jany mehabbet etýänmişdir. Aham bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Qaqa gözüm agyrýar diýipdir. Aham Abdülmuttalib dämetçeň bilmäni adamlara geňeşdir, adamlara daýdyr, "Hoy falan ýerde sowfu bar" diýipdir. Bir rahib bar, bir mesihi ibadet etip beremma, şoňa bar, şu doga edende göz gowulýar diýipdir. Aham bir
Abdülmuttalib Resulullah canın elinden tutup yankı rahip sofağa şinma diye. Oğam rahip bunu görüyor, anta tanta oluyor. Güdağırıya diyen çağan şimi diye, hava diye. Derrev sıvı düşüp egin başın tədələ, şol okuyan kitabı, ya İncil, näme bolýan bolsa ya sonra ulamalyň kitabına hem kitabı öder, hem Resulullah canı öder, hem kitabı öder, hem Resulullah canı öder. Ey Abdülmuttalib, şun güdağırıyamış da çağın hava deyipdir. Mun şefaatı öl tüykürüğüne deyipdir. Sen näme başga eden şefaat ve davetin deyipdir. Al şun tüykürüğünden deyipdir. Om Resulullah canın ağzından tüykürüğü alıp Resulullah canı gözüne çekipdir. Ağırtı qovvoldu deyipdir. Om ol rahib aydypdir. Ya Abdülmuttalib, وَتَاللّٰهِ هَذَا هُوَ الَّذ۪ي اُقْسِمُ عَلَى اللّٰهِ تَعَالَى بِهِ فَاُبْرِيُ الْمَرْضَى. Ey Abdülmuttalib deyipdir. Men başka merizleri okuyomda izinden doğa etiyen ahir zaman peygamberin hurmatına şefaat tapsın deyip dileyenimşin hurmatına deyipdir. Sen çağın ödün getirip bana doğa ettirecek bolýan deyipdir. Men ödüm başka kişi halka doğa okuyomda şefaat tapsın diyemde Allah Teala'dan dileyen Hudaya ahir zaman peygamberin hurmatına, ahir zaman peygamberin bereketine deyip şunu vesile tutun Huday Teala'dan dileyen deyipdir. Sen niptir mün getir otiňa deyipdir. Ve her hal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir devir Abdülmuttalib'i ünkden bitirgen bolup yeni bäri qaşyn gaýdypdyrlar. Ahirki jogurun inşallah guştagadan tamam edelim. Oham Abdülmuttalib'in eline yaşadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öýdäý diye 8 yaşa varamda da Abdülmuttalib qarry qaqaty 100 yaşyň döwreginde ya aňyrak ya bärrek oňsyna ihtilafken yaşul qaqatyda dünýeden geçmeli bolýar. Ve baqiya sallallahu aleyhi ve sellem yanzuru ve yebki halfa cenazati ceddihi'l atuf. Inni düşünüpdir dünýeden geçmek nähili, dünýeden geçmek nähili. Inni qarry qaqaty iň saklap berenli şidi. Inni bu qaqatynyň cenazasynyň ýerinden ağlap galypdyr da. Öňkü enesinde dädesinde düşünşena. Qaqam da gitdi deyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlap galypdyr. Ahirkisi ulamaly aýdýa. Inhe Allah Taala dädesini dünýäge gelmäke aldy. Şon soňra Resulur rahmetel lil alamin bolup gelende oňmur siýasatly dädesi wadi, oňmur hewre deren dädesi wadi, şol öwretdäkim diýilmedi ýa. Enesi de dünýeden geçdi. Ay oňmur basabat enesi wadi, ya oňmur hewre deren enesi wadi, ya okuýuçy, bilimçi enesi wadi, ya enesi de şol zol ekderdi, 20 ýaşa çelip bir bilýäniň ýany ekderdi. Şol öwrederde diýilmedi ýa. Oham qaqasy wa gatyr siýasatly, haýbatly, deren bir owan uly milletin hany bolup ýaşap beren Allah Taala deslap 2 ýaşa çelýär beýle. Soňra enesiniň ýanyna. Ine zat öwretmek häzir bir ulukon azametli zat öwretmeden kiçi wagtynda 8 ýaşynda Allah Taala qaqasda dünýeden geçmeli diýe. Soňra ol haýbatly azamatly qaqasy öwretdi bu zatlary da diýilmedi ýaly. Ve bir de dünýäk bir ders bolar ýany ki bir Resulur rahmetel lil alamini Allah Taalaň özü terbiýet berip, özü ulardyp, özü edip öwredelligi dünýä boýunça tarihde sebit bolup sabit bolar ýaly. Allah tebaraka ve taala hemmemizi Resulullah janyň muhabbetini kendim bersin inşallah.